Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun. Alha arkadagly watanymyzda toýlar toýlaşyp, bayramlar ýygyderli belenilýär. Şol toýlaň, bayramlaň esasy özünni düzýän hem sadannalar, aýdymçylar, dörejilik işgärleri. Bizem Bagty şäher Aşgabat adly gepleşigimiziň her gezek sanyny Aşgabat Medeniyet Jarşy merkezi şeýle-de Aşgabat teleýaýlym bilen bilelikde jany sesdäki şyryň owazlary size ýetirmek maksady bilen şu owadan meydançada aýdymçylar bilen söhbet kurap, olaň owazlaryny, süýji mukamlaryny jany sesiň üstü bilen size ýetirýärdik. Anha bugunam şu owadan meydançada biz söhbetimizi saz bilen, söz bilen, aýdym bilen beýan eder. Biziň bugünkü gepleşigimiziň mehmany bilen häzir sizi tanış edýäs. Lewap welaýatynyň Darganaty etrawynyň Gazawjok şäheriniň Çağılar Sunwat Mektebiniň bagşy muallimi Abdykerim Ilmedew. Kerim, hoş gördük gepleşigimizde. Ha owadan diýarymyz we owadan paýtagtymyz we şu günlere Aşgabatyň görküni görmäne göz gerek. Ýurdumyzyň ähli künjeklerim owadanlyga wetlendi, gözellige wetlendi. Şol gözel görnüş bagşyň kalbyna da, şahyryň kalbyna da, umumyň ähli adamlaryň kalbyna täze dörejilik ruhuny döredýär. Sebäbi täze ýylyň ruhy, täze ýylyň howasy, täze ýylyň şatlygy, şowkuny daş töwerimiz gurşap aldy. Anha bugünkü taýýarlaýan bu gepleşigimizde Täze ýyl bayramçylygynyň bellenilýän şu joşkunly günlerini aýdymlara sowgat bolar, serpaý bolar, süýjülük bilen sağlaşykly halka ýetirler. Bugün sen bilen söhbet kurarys. Ençeme aýdymlaryny anha sadana deňdugşlaňyz we jany sesde ýerine ýetirip bererler, halk köpçüligine serpaý eder. Özümiz lezzet alar, şol lezzetli duýgulary halk bilen paýlaşmak biziň özümiz üçin hem lezzet bolup durýar. Aýdymçy sadana döwrüň wasfyny beýan etmekde öň başga hasaplanýar. Şoň üçin döwür bilen deň dem alyp döredýän eserleň hakynda bagşçylyk ýolunyň dörli sırlary we durmuşda gazanan üstünlükleň 2019-njy ýyl arkadagymyzyň saýasyny Türkmenistan rowaşlyk watany diýip eglan edildi. Şol rowaşlyk getiren ýyllaň üstünlügem saňa da ýylgyryp bakdy. Sebäbi ýylgyran ýyllaň ýakymy sen döşüňi şaher paý bilen bezetdi. Anha watana bolan söýgüsi ýen medala eýe bolan arkadagymyzyň şaher paýyna münasip bolan bu ýyl aýratyn duýgu döredänler seni. Bu ýyl bilen hoşlaşmak duýgusama, täze ýyl garşylamak duýgusama. Ol duýgy sen kalbyňda has joşkunydyr. Bu ýylgyran ýyllaň gujogynyň gidesiň gelen nokta sen joşkunyň maýony gelecek ýyllaram täze gadamlary üstünliklere wetlenýär. Bu ýonjuňy beýanyny täze ýyl bayramçylygy bilen gutlap arkaýyn başlap bilersiň. Sağ ol Ýakup. Men ilki bilen Mehriban Türkmen halkymyzy hem Mehriban Gahrman arkadagymyzy öz kärdeşimiz bagşylary, saramdalary, ähli sunwat işgärlerini şu ýetip gelen täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsürüňden gutlaýan. Elbetde Türkmenistan rowaşlygynyň watan diýilen ýylam maňa şaher paýny almak meýser etdi. Bu bagşyň ýüregine bir uly sunwatyny, ähli rahmetine bir goldaw berip hem ýene-de aýdym-aýdasy gelip köňlüň kalbyň joşgyna wetlenýär. Elbetde şol şaher paý alan pursadyň seni bir tarapdan söz sözlemek, adamlar bilen diýdarlaşyp pikir alşmak bir tarapdan tolgunýar. Ýöne zähmede bolan howesiň hem hujugyň hem onuň saňa bolan anamam ýene saňa zähmet çekmäne qanat döredýär. Sebäbi haçan adam özüniň çekýän zähmetini gollaw berleni, üns berleni ýeňşe tarap amtalýar. Şol ýeňişli ýyllar, şol ýylgyran ýyllarda saňa bir gülüp bakdy, şatlyk getirdi, üstünlük getirdi. Şu şaher paýlaň ýygy köp bolsun, ýygy gür bolsun, arkadagymyzyň saýasyna ýyly una hyzmat edip, aýdym-aýdyp joşkunyň paýlap durmak saňa gelecek ýyllarda da nesip etsin. Şu täze ýylyň şowgully günlerinde Mehriban arkadagymyza hoşallyk bilen öz ýürek joşkunymy beýan etmek isleýän. Oy Mehriban arkadagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elime damar awazalsyn. Köp sag bol Kerim, aýdan arzuň hasyl bolsun. Ine bagşçylyk ýolu hakynda dörejilik söhbeti bardy. Gurrunňyzy söhbetimiz şoňa syrykdyrsak. Bagşyň sunwat işgärleriniň öz arasynda beýleki bagşylardan tapawutlykda saýlaýan ýoly bolýar. Sunwatda özü haýsy bir eseri boýunça özüni il içinde ikrar etdirip tanylýan bir ýörükde sunwat eserleri, aýdymlary bolýar. Indi özüni ikrar etdirmek üçin halkyň arasynda, il günüň arasynda aýdymçy diýip senen ikrar edilen. Halkyň aňyna dutaram çalýan, gyjagam çalýan, öz owazyny, heňi
halka yüreğin törünün çuңluğundan adamları serpa edýände. Şu gepleşimiň şu ýerine öz ýerine ýetirýän bagçylyk ýoluň hakynda söhbetime dowam etsek. Men şu asırlardan asıra, nesillerden nesile bagçylar tarapyndan, halipalar tarapyndan aýdylyp bize ýazgy galdyryp giden köp halipa bagçylarymyzyň şolaryň aýdymlaryny, sazlaryny häzirki wagtda da şu halk bilen paýlaşmak, halkymyza şonu aýdyp özüňi tanıtmak wagtymy eser etdi. Men şu döwrüň bagçylygyma begenýän hem buýsanýan meniň ýerine ýetirýän aýdymlam ahal ýol diýip atlandyrylýar. Ama şonuň hem bagçylary bar, halipa bagçylary. Şolaryň aýdymlaryny ýerine ýetirýän. Bize ahly bagçylara da gyzykly, maňa da gyzykly biziň halipamyz Türkmenistanyň halk bagçysy Saky Jepbarow. Türkmenistan halk bagçysy Mäne Garaýew. Oraz Ilyas. Yine kän bagçylar, Berdimämet Orazlyýew, Buran Durjeňew. Şol halipalaryň aýdyp giden aýdymlary maňa gyzykly, hem şolary öwrenmegem gyzykly, şolaryň aýdymlaryny ýerine ýetirmegem, şolary dinlemek, şolaryň gurrunlaryny, ähli aýdymlaryny ýetirmek bagçy üçin mydama gyzyklan bolup durýar. Täsirlen bolup durýar. Onda şol täsirini, şol joşkunyň häzir bir joşkuny aýdymlar bilen iýleşmede paýla, hoşallygy, kalbyň buýsanjyny, kelamyny, köňlüň adamlar bilen paýlaşyp bir gowy aýdymlar ýerine ýetirip bersen. Haýsy aýdymlar sowat getirdiň bu etleşi? Indi şu biziň türkmen halkymyzda ähli bagçylara ýerine ýetirýär. Köňe halipa bagçylarymyzdan, häzirki döwürde bagçylarymyzdan toýlarda da şol aýdymlar ýerine ýetirýär. Ilki bilen bagçy eline sazyny alan wagty garybym diýilýär da, sazyň adyna. Ähli sözler sanylýar ama. O ene meselem biläni diýilýär, ýagşydyr diýilýär. Ähli o mirowundaky goşgulan köp bölegi şoňa düşüp bagçylarymyzy ýerine ýetirýär. Häzir hem menem şo sazy dert galar diýip türkmen halipa bagçylarymyzy ýerine ýetirip giden şonu estrada görnüşinde ýerine ýetirip bereýin. Onu ol aýdym ýerine ýetirmekde saňa üstünlik arzuw edýär. Şol kemran bolsun. Sağ ol. Kes tapıp layın öwrülse aşkın gayret teter işte dert bağlar Yol günne kanim yüzbe yüz gelse İzin dönmez namar kasar mert bağlar Duman bitmez belin dağın başından Hiç kim dağıtmaz bakîlerin aşından Ya degilini qazav etse daşından alabilmez geçer gider yurtlar Ya antakaliyenne qalabilmezsen Tertesli dedimni bilebilmezsen Hep aşık mağsuğunu alabilmezsen Madam yanar yüreğin ot ağlar
Yamandan kaçı görme näke sen bedbat Yaxşılardan halka yaxşı atmalar Yamandan kaçı görme näke sen bedbat Yaxşılardan halka yaxşı atmalar Köp sağ ol Kerim. Jany sesi aydymlaňa diň salýar. Joşgunma, owaz we adamlaň ýüregine barýan iňçe ýoly ýazarlap bilýän türkmen milli halk aydymlaň keňi biziň ýurdumyzda hasam owdan ýanglanýar. Ol ýang dünýä doly arkadamyzyň saýasynda biziň milliligimiz dünýä aýlanýar. Onka daşary ýurtlarda ençe megedek iş saparlar bilen sunawdy saatlanmaz gitýär. Ähwan arkadamyzyň tagallasy bilen öz eserlerini halk köpçüligi, dürli ýurtlardaky wekilleri, antanları öz owazlaryny paýlaýarlar. Şol owazdan ýakymam biziň duýgymyza düşlenýär. Bizi joşurýar, kalbymy heýjana getirýär. Siz Lewap welaýatyna Ýörekde Sunawat Mekdebine muallim özüňiz. Muallim kärem, ansat kärä däl. Sapak bermeli, öz bilimini, öz goruny şol ýaşlara siňdirmeli. Mehwan arkadamy diýär, sunawat sagaldyjy hem şifa berji täsir etmek bilen adamzadyň ruhy ahlak dünýäsine gönükdirilenler diýär. Şol ruhy ahlak temizligimiz biziň şu eserlerde, şu aydymlarda, şu döwrüň heňine, owazyna, talabyna kywap gelýän eserlerde duýulýar. Şol eserlerim bir okuwçylar bilen sapak geçen wagtyňyz has çuňur duýansyňyz, Mehwan arkadamyzyň kitaplaryndan peýdalanýansyňyz. Elbette biz her bir işimizde arkadamyzdan nusgalýar. Sebäbi bize arkadamyz ähli türkmen halkynyň aladasyny edýär. Aydym aydyp saat çalyp, o bizim Mehwan arkadamyz bilen halife bolup durýar. Şu özümiz çalyp hem aydyp hem okuwçylar bilen hem şähertler bilen şolar bilen aydym saat öwredip wagtymy şeýle geçirýär. Kerim şu wagt kär hakynda söhbet edýärse, adamy kär görkö hem owdanlyga beslenýär. Zähmet çekýän adam owdan görnýär. Hem ýylgyranyna hem zähmeti bilen tapawutlanýar adam. Ýöne hünär bolmasa ýaşap bolarmy? Elbette her bir bagşy bolsun ya beýleki kärde bolsun hünärsiz ýaşap bolmaz mykady. Sebäbi halipalarymyz aýtýar, biz öz hünärimiz barada aýtjak. Bagşy bolmak üçin näýle bolmaly? Bagşy bolmak üçin diýip atawly halipa görüň ederdik. Bagşy bolmak üçin ilki bilen pespäl bolmaly. Soňam käriňe dökde bolmaly. Watanyny seýmeli, adam karşylygyny gowy bolmaly. Damada. Ene ýigde müňdürlük hünärim azyr diýilýär. Sen gyjagam salýa, sen gyjak saz guralny da erkedýän, dugtar saz guralny da erkedýän. Ene köpüň adam sen ähli bolmaly. Köpüň adamsy köpçülige baranda, indi halkyň öňünde, halk köpçüliginde oturamda özüňi alyp barşyňa seretmeli. Sözüňe ýerlikli bolmaly. Bagşa mahsus häsiýet, agras bolmaly, sada bolmaly, hem dile çeperem bolmaly. Öz käriniň sady bolmaly, hem mesem şol käriňe de üns berdirmeli. Sahna çykanda tomoşaçyň üns merkezinde diňeseň ýerine ýetirýän eseriň dälle, libasyňam, görküňem, durkuňam hem eseriň. Ne adamlar bilen ara baglanşygyň şol sahnada uçkun bolup, duýgu bolup, göze görünmeýän şol duýgy sana joşkun berýär, güýç berýär, kuwat berýär. Haçan da şu dinleyijiler gowy garşy alanda ada çyk ödümi ýerlikli saýan, ýeňil başlaýan. Şol giýiş gideninden soň özüň ýeňil. Märekede, toýda, müň sany adam, müň sany göz bolsa, köpüň adamsy mydamada köpçülikde özüňi dinledip garadyp bilmeli da. Sebäbi müň adam saňa seretdi. Sen sebäbi şu käre,
şu döredüjüligi, şu sunugaty özüň bagş edipdiň, ykbalyň bagladyň. Şol bil baglan ykbalyň bilen hem özüňi tanadyp, häsiýetiň hem zekiniň bilen sazlaşdyryp alyp gitmeli. Şoň üçin zekiniň sazlaşygym aýdym bilen baglaşýa, adamlaň pikir garaýşy bilen ara baglanşygy bilen sazlaşýa. Şol sazlaşykly duýguňy, täsirini ýene bize häzir aýdym bilen beýan edip berseň. Ulu höwes bilen meniň häzirki ýerine ýetirjek aýdym. Biziň şahyrymyz Magtumul Piragyň sözüne dağlar wasp edýän dağlar hey. Hommat Celil hem meni garaýp ýerine ýetirdi. Şulaýdymy? Mene häzir estrada görnüşinde ýerine ýetip bereň. Onda olaydymlarda taňa üstünlük garty edýär. Şowluk kemraň bolsun, sahnada olaydym ýerine ýetirmek üçin hem taňa pursat berýär. Üstünlük kemraň bolsun. Ay kısmet olmaz gidemey oğluluk yollara, yetip koymaz giderey ay yolun bağlar hey. Hayran yüznun bolbey ay çıkım çöllere ey, varım esken tutuva kızı dağlar hey. Oyun bilen oğlanlığın deminden ay yetüvellim kamilliğin ay çemenden. Ay gönlüm derdan molluyey, ay dünya gamından ey, tuttu sinan çapraz dağlar hey. Qayda oğlanlığın rayından, yetügellim kamilliğin gampayından. Ya battı başım çıkayay, o bilmen ayından ey, ya da düşürüm kıyay, giden çağlar hey. Bilmelikte hamişlere vay kateşen. Eci galıp karri oğluğa yetişen gel, derdedin ölümden ağlar hey. Manı anılmaktım oğluyum sözünden, fikre düşer bana aş akar gözünden. Himmet adlar tağire ay tafar özünden ey, ya Rabbi kalmaz mı yok beyik dağlar hey. Hadi ver. Yine. Ay himmet adlar tağire ay tafar özünden ey, ya Rabbi kalmaz mı yok beyik dağlar hey. Hey.
Bu belent dağların başı dumanly, goýnu läle darly inciri bagly, kemeri käkilik sülgün jerenli, sowulmaz baharly dağdır bu dağlar. Dağlar heýdiýen gowaýdym ýerine ýetirip berdim Kerim. Olaýdym çynem saň aýratyn sawurtyn aýdýat sebäbi insan mydama tebigat bilen ara baglanşykda. Tebiga gözelligimiz biziň döredýän eserlerimizin hem özünni düzýe, hem süýjüligini sökgötün düzýe. Ünswer alyp görsäň şekil aýdymlarym, anha tebiga gözelliklerde, dağ derelerde jülgän garasyny halk köpçüligine şekile geçirilip ýerine ýetirilýär. Olam tebigatyň insan bilen esasanam döredjülik işgäri bilen ara baglanşygynyň ýokardygyny beýan edýär. Indi sen özüň hem dutar çalýan, hem gyjak saz guralyny erkedýän. Bular sana aýdym aýtmaňda, hem saz çalyp onu ýerine ýetirmeňde ulu ustatlyga talap edýänler. Elbette şu aýdym saz aýtmak, çalmak hem şonuň hasabyny ýöretmek kyn hem gyzykly. Hem elmydamy wagtyň şoňa bagşetmeli bolýan. Indi eliňe almaýan pursatlaryň bolýar. Awa 5 güllep, 3 güllep. Onda da barı daşlaşamyzak, mydama ýanymyzda ýatsagam, tursagam şu gabyna salynanak dutargyjagymyz. Awa galy berse de diňe dutargyjak çalmak däl, biziň dessallarymyz bar. Halk dessallarymyz. Şunu öwrenmäge gaty, ower ýa şu wagt bir näçe dessallarmy ýerine ýetirýän hem öwrenip görün. Köp dessallarymyzy öwrenip aýtmak özüm arzugunda. Şu atýalan ünsweriyet ýerine ýetirýän aýdymlaňy özüň gyjak saz guralyny erkedýän. Indi sen üçin gyjak saz guralyny erketmek ýeňilmeýärdi, dutar çalmak. Iksemir olan ýeňil zähmeti talap edenok ýöne bagşyň öz duýşy başgaça-da ýerine ýetirenine hem aýdym aýdanyna, saz çalanyna. Indi men esas kärim dutarçy bagşy. Ama ýöne gyjagam atdandan halifalan çalandan soň biziň halifa başlamyň köpsi aýdym aýdany bilen gyjak çaldy hemmede. Ama otaň menem şolar ýany çalmak höwüsümde şonuň üçin ökde çalmasam başardygymdan ýerine ýetirýän. Indi häzir aýtaýdym ýerine ýetiripjä. Häzir men şu halifa başymyz Saky Jabbarow ýar bir ýana dip ýerine ýetirdi. Onu mülküniň şaty Molla Nepetiň sözüne biziň başga halifalarymyzam ýerine ýetiren aýdymlar bar şeňe. Şu gamlardan gutar meni, özüň ýetir ýara meni şeňe salyp biziň ýazgylarymyzda bar. Şonu häzir ýerine ýetirip bereýin. Ol gowat bilen Alandalarymyz bilen bilelikde. Joşkun bilen onu dinler, hem adamlara lezzet paýlar, täze iliň şowkuny goşuk. Olaýdym da saňa üstüni gardy goýdýar. Şowluk hem rahat bolsun Kerim. Söz bir yana, dur bir yana. Yap, hadan ayrılmaz gülümden, yar gülümden, yar gülümden. Bir gazal yazdım dilimden. Ya kuşlu yaşılmış gölümden, bu bir yana, gaz bir yana, bir yana, bir yana, biz bir yana, ol bir yana, şol bir yana, yar bir yana.
ayrılmıştı yar bir yana biz bir yana. Yepede çık canım alarlar yar alarlar yar alarlar. Ağırlar hayran alarlar. Ya tavvedi fallanarlar gelin bir yana kıyır bir yana tir bir yana tir bir yana yar bir yana biz bir yana ey. Ey kulaklarmış buğan ara sözlesin tez biçare. Kalmış buğdar sözlesin nefes biçare. Ya kıldım bağrımda set para tir bir yana tir bir yana yar bir yana bil. Ey Yaşlığında dutar çalar hiňlener, belki de ol bagşy bolar kim biler. Bagşyçylyk berilenler bagşydyr. Bagşy bolup dogulmaýa hemmeler. Kerim anha bagşyçylyk ukuýuňy gyjak taýduralyny erkedip joşkun bilen aýdymlary ýerine ýetirdiň. Ýar bir ýany, biz bir ýany diýip bul aýdymam öňden kiçikägem ýanglanýan aýdymlar, şol aýdymlary häzirem süýjüligi bilen halka ýetirmekde. Sen ussatlygyň şu wagt ýerine ýetiren owazyňda duýuldy. Heň bilen, ýaň bilen, owaz bilen dörejüniň duýgusyny düňürdeip adamlara ýetirýän, özüňde de joşkun nöreýänler. Sebäbi şol joşkun arkadagly watanyna hasam biziň belent başymyzy göge ýetirýär. Şu wagt söhbet edýär, saz eýleýär, bir bagşylar, sazanalar bilen bilelikde alşyk edýärler-de. Indi sen ýerine ýetirýän eserlerinde ganat bolup duran sazanalaryň arasyny maslahatlaşyp döredýän, ýerine ýetirýän eserler dostlaryň bilen pikir parçalaryny paýlaşýansyň. Dostluk, yollaşyk düşünjesi sen. Dostluk, yollaşyk düşünjesi sen pikiriňçe näkeli? Şoňa garaýşyň, şoňa düşünşiň. Elbette Yakup, şu gepleşiňiz gaty gyzykly hem bagşylaram canly ýerine ýetirýär hem sazandalaram. Ne bir ýerde sazandalaram zähmet çekmeli bolýar. Hem sazandalyk artýar. Bizim sazandalarymyzam şu aýdymlary çalmakda özleri zähmet çekip okuýuny görkezýär. Ne bizim ağamız var, Süleyman ağamız. Bu da bizim kän aýdymlarymyzy işläp, kän türkmen estrada halk aýdymlaryny kän bagşylara işläp aýtmaga kömek etdi. Şonuň üçin bugün özüm ýerine ýetirip çalyp otyr biz bilen bilelikde. Awa Gazojokda ýaşaýan Süleyman ağa bärde ýaşasyn. Ana Döwranjan Daşowda ýaşasyn ýöne aýdymlar enerjiýeri biriktirip. Soňat ýürekleri biriktirýär. Şonuň üçin sag bolsun oglanlarym rahmet çekip çalyp otyr. Elbetde şu gep aýdylýan sözüm var da zehin tapar diýär. Şu gepleşiňizde halipalaryň aýdyp giden aýdymlaryny estrada görnüşde ýerine ýetirmek biz üçin uly bagyt. Onu häzir Süleyman halipamyzyň ýerine ýetirmegine, owaz etmegine ýene bir gowy edip joşkun aýdymlary ýerine ýetirip bererdiň. Haýsy aýdym aýtjagyny? Häzir men şu biziň halipa adamdalarymyz aýna diýip dutarda hem gyjakda çalýarlar. Şonu ýar saňa diýip halipa Haşim Sahyjepbar ýerine ýetirdi. Menem şol aýdymy ýar saňany estrada görnüşinde ýerine ýetirip bereýin. Bolýa baş üstüne ol aýdymda saňa üstünlik ardy edýär. Bugün täze ýyl bayramçylyk münasibeti taýýarlan Bagçyhar Aşgabadatly gepleşigimiň joşkun owazyna owaz goşup ol aýdymyňda saňa üstünlik ardy edýär. Şowluk hemraň bolsun Kerim. Yörgü deyli keş deyler canım kurban yar sana
Men bir şeyda bilbil Bağda reyhan yar sana Madam sana taptırmaz Beyle dövran yar sana Arleylegin dilberim Yetmedi yar sana Dolayın sana kurban yakma beni odunda Oğluluktan vadedi var mı dostum yadımda Dendiğim balıp alıdır enşe kutlar adımda Yiğitlerim kuvveti gözüm görkü badında Gözüm ayla sağ tarafı aşret devran yar sana Çekip önüme Fat bil sufan ver Tilvatarmış dedime Bol keyik hemcereller Çıkabilmez geldiğime Bir nefes ardı veyli Bak devran yar sana Köp sağ ol Kerim. Ne coşkun aydımlar yerine getirýän sada siňdiren heňiňi aydym bilen baglanşdyryp adamlara ýetirmekde ussatlygyň, zekiniň, alhamyň, watan ip urup duran ýüregiň şu coşkunlygyny bize has aydyn hem ayan bolup görnýär. Şol duýgularyň dowamly bolsun, aydymlaryň höwgüri köp bolsun ýene gelecekde de halipalaryň bize goýup giden, miras goýup giden aydymlaryny öwüşgün bilen, täze röwüş bilen, görnüş bilen halka ýetirmekde saňa üstünlik ardy edýär. Biz Türkmeni wagt teleelimine şekile düşürülen Arzuwulum diýen aydymga dikkat bilen sine diýär, dinleýär. Ol aydymyň joşkunan başga, heňem başga, şekilen başga, füýjüligen başga. Hani özüňde de duýgul dünýä bolýanlar sebäbi gowy ýerine ýetirilen eser adamlar tarapyndan gollanyp hem seslenmek gelýär. Şol garşylaýyşlary sen özüňde täzeçilik ruhunan boýarýar-da. Höwüsleri diýär şol zähmete Arzuwulum diýen aydym hakyna aýtsaň. Bizi çüýne has gowy ýerine ýetiripsiň. Sen öz kabul etişiňden başgaçadyr. Elbette bizim halife başlarımız yerine yetirkitdi Arzuwul diýen aydymy. Şol Arzuwul aydymyny ähli aydymlamy aýtmaga, şowlu çykmaga, şolary şekile geçirmäge edil şu döwrümizde biz özümizi halka tanatmaga, Mehriban arkadağymyzy halifalyk ýoluny nusga edinýär. Men sözümiň şu ýerinde de Mehriban arkadağymyza köp sawazmaý diýär. Sebäbi biz şu halka tanalmagymyza, şu aydymlary şekile geçirmegimizde de biz şu milli halk aydymlarymyzy ýerine ýetirmegimizde uly goldaw, uly kömek bize şaher paýlaryny ýap, bize aýtmaga,
bize hüwet öğretýär. Bize nuska halife bolupdyr. Şonuň üçin Ýakynan ýardam berýär. şonuň üçin Mähriban arkadaşymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işler elmedam rowaj alsyn. Bize şöyle halife bolup dursun. Bir ücret yerine ýetirli hem aýdymlaram ýöne içinde bir şowlu çykýan bolýar. Onu özüňem duýan akşogat soň soň duýulýar da halk sag bolsun. Şoňa aýtdym ýa köp ýere Hoşallygy, garaýşy, sözlän sözi köpçülükde bolsun, ýekelikde bolandy da aýdýan pikirleri saňa ganyp berýär. Şo ganyp berýär. Ay sag bol bagşy. Şuna gaty gowy aýdypsyň diýilende. Şolaýdym ýerine düşendigini bilýär. Şonuň üçin şonu estrada görnüşinde yerine ýetirdim. Ýene de Bugün gepleşigimizde de şonu sowgat getirensiň. şonam aýdyp berýär. Ulu howat bilen olaýdym. Şolaýdym ýerine ýetirelim. Şolaýdym uly howat bilen yerine ýetirip bereýin. Kurbanım bolayım kaçma yıldız kimin yanı veçme ya bu ton yüzünü açma ey arzugul haynım görüşeli el ver görüşeli geleyne yardugul görüşeli kapında kullar bolayınca nardugul görüşeli Kardugul görüşele ya ay teyze diğer geldik size kurban oğlum karevede ya tur yerimden bizim bilene arzugul haynım görüşeli el ver görüşeli arzugul hanım sevgili yarım men dağı hey bilen arzugul haynım görüşeli ey
الأرض لا يقرشيلي Kerim köp sağ bol. Ne bulaydymam ustatlygyň moýunça, başarnyň moýunça, zekiniň bilen şu döwürden alan ilhamyň bilen joş berine ýetirip berdiň. Döwrüň gözelligi, döwrüň joşdurşy aýdymçylara başgaça täsir edýär. Şoň üçin şu döwürde bize özümiziň şahir bolanmydym, duýamzok, bagş bolanmydym, duýamzok dünýäni unutup şol aýdymlara berilip, bizem hiňlenipdir şol aýdymlar. Sebäbi aýdymyň gudraty başga. Adamlara jadyly dünýäni bagş edip şol aýdyma sada siňdir bilýär. Şahirler bilen işleşilýär. Olaň sözlerini täze aýdymlar döwrewap, aýdymlar döredilýär. Şeýle hem nusgaw kompozitorlaryň döreden eserlerine, nusgaw şahirlaryň döreden şygyraryna ençeme aýdymlar ýerine ýetirilýär. Ine häzir söhbetimiziň şu ýerine sen öz gurrunlaryň söhbetiň bize has gyzykla indiki ýerine ýetirjek aýdymyň hakynda hem şol aýdymyň döreş taryhy barada aýtsaň. Arzugul aýdymy maňa bir ýanky şowluk getirdi. Häzirki aýtjak aýdym biziň Halife başymyz Tağa Jebbarowyň özüň şowluk getiren aýdymy gelinlerdi. Ama joş aýdan dürli ýyllarda ýerine ýetiren biziň türkmen gelinlerimizi, zenalarymyzy wasp edilýän aýdym. Men hem şonu başardymdan estrada görnüşinde ýerine ýetirip bereýin. Ol aýdymym biziň ahali ýolunyň dörejlik mektebine degişli. Gaty süýji aýdym, halkyň hem gowy görýän aýdymy. Şol aýdym bagış saýlayan aýdym. Şol aýdym ýerine ýetirseň biziň ýaşullarymyz sağ bolsun aýtdy şol aýdym. Ine türkmen halkynyň esasy baş maksady ogly ýerip gyýyş çykarmak, toý tutmak, perzentläriniň bagty gününe şaýat bolup şolara gowardyglary ýollamakda. Toýlar tutulýar, bayramlar bellenilýär. Şol toýly günlerde de bagşylar toýuň esasy özüni düzýär. Ine siz köpçüligiň adamsy, toýlarda, bayramlarda esas haýsy aýdymlara köp isle gelýär. Ine siz aýdym aýdyp dursaňyz sahnada plan aýdym aýtsaň diýip islegler gelýär-de. Toýlarda aýdanymyzda her ýurdun öz agyny öz taýsy bilen aglamaly diýen bir nakly bar. Daşaw sepetlerine barsaň daşaw ýol nazar baga, magtymyl galy. Baýaryň ýoluny aýtsaň gaty gowy görýärler, men özüm ýerine ýetirýän. Ahal sepetlerine gelseň ahal ýolunda ýerine ýetiren halk aýdymlarymyzy gowy görýärler. Alyndy ýene ya Balkan sepetlerine barsaň Balkan ýolundan, Mart sepetlerine barsaň Mart. Ýöne şonda da özüň şol haýsy ýol bolsun, şol aýdymy gowy ýerine ýetirseň ol halk gowy görýär. Her ýoluňam öz süýjüli bar. Süýjüli bar. Şol aýdym aýdyp bolansoň, şol aýdym ýene bir gede gaýtsa da diýdirmezler şonu. Ýerine ýetirişine bagly gowy görünýär. Osaňam aýdym saz bagşyňky. Kim bagşy gowy ýerine ýetirse, aýdym şonuňky. Haýsy aýdym seni meşgullyga ýetirse, şol aýdymy toýlarda şonu köpürak aýtdyrmak isleýärler. Şu toýlarda, bayramlarda halkyň isle bildirýän aýdymlary şu arzugul, gelinler, şol aýdymlarmy. Onu şol gelinler diýen türkmen halk aýdymny şugun bayramçylyk gepleşigmede joş berine ýetip berdim. Başsyny. Ol aýdymda üstüni gardy goýdýar, şowluk hemraň bolsun. Sağ ol.
cahillere ya başedi eşemir sürdüm yaşada köklerin domatın el kapuz aldım gelirler köydüm vay gelirler hele bu Papa walla mi way gelirler ha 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 gelirler köydüme vay gelirler köydüme vay gelirler Teyle gelediler ya birbirler korunlar güller güllere şatenin mizbağına teyle yar geledir ya herkes gözüm yımıp kıya bakmalı göz yaşım savreyle tizle kalkmalı ha ha Kızlar çekil bağrım yakmağın o yakmağın Gün senin bağa teyle boy geledir
de çağlama Ay sen vaten boy verip ağlama Ya sırtında taşımı tartar bağlama Gültelim bir bağa teyle ha Ya garip aşık bağa bağvalı kılıyıp Ayrılığının tıyığı bağrını dileyip Ha ha Ay aşkının yeke kalanı bilip Gel bilip Gültenim kız bağa teyle boy geledir Ya Gültenim kız bağa teyle geledir Menin yarım bağa teyle boy geledir Hey Kerim köp sağ ol. Akal yolundan, akal tevhidlerine meşgullyk getiren, halipamyzyň ýerine ýetiren gelinler diýen gowaýdymyny ýerine ýetirip berdin. Bul aýdymyň süýjüligi söhbetimize sadaşyk getirdi. Ýani şol aýdyma geçmäkä söhbetimizin dowamyna dürli ýollardan ýerine ýetirýäniň hakyny aýtdyň. Aslynda da şowud welaýaty diýileni bir desanlar gözüňe gelýär. Al habar kimden al, Börekli begden al bir desançylar aýdyma geçmeden öňe desany ýerine ýetirip şol aýdyma orun berýärdi. Indi sen daşagy ýolundan aýdym aýtmaňda bir gollaw berenler bardyr, ýardam berenler bardyr, maslahat berenler bardyr. Şol aýdyma sözümi syrykdyr. Şo ýolundan aýdym aýtyp bersen. Haley dip aýdym var. Şonu ýerine ýetirip beren. Haleyli heňine diňe bir haleyli söz däl, desallarymyzdan bir näçe sözler sanalýar. Daşagyda bagşy bolmak üçin desan bilmesen toýlaryna, märekelerine baryp bolanak. İlki bilen şu märekäň öňüne çykmaňkan bagşy desan bilýärmi, näçe desan bilýär diýip sorar. Şu desanyňa 5-den kem bolmasa orta çyksan bir hili seni kabul eden aklar. Onu desanlardan bilýänsiň sen. Awa şol desanlarymyzy bizim toýda baralarymyzda, bizim teleýelimizde köp ýerine ýetirýän bir näçe desanlarymyzy. Awa şahenem garip, bezergen Arapdan desalary aýtdym kıçakçy bilen. Häzir şu daşagy ýolundan halel dip aýdym ýerine ýetirip bereýin. Ol hawas bilen Kerim. Ol aýdymda da taň üstüne gardy öýdýär. Häzir şol aýdyma diň talyp bir daşagy sebetlerine ýerine ýetirilýän aýdymçylyň köňlüne, kalbyna diň talan ýaly şol aýdymlara girip gider. Joşkun, üstünlük, şowluk hemraň bolsun. Hemen gelince, oh gelince Ay tatlı
Mani şeker misali, misali. Bakarman yoluna tesel gelinse ya haleyli. Yeah. Yar gözlerim mani çağır temizim. Aile beşerle peridirler ödüm ey ödüm oho ödüm ey ey vay ay ben buradayım teralarda iyiydim ey yapsam gerek tenne zalim alinse ya haleydi. Ey, ey. Yar gözlerim mani çağır temizimi. Aile beşerle peridirler ödüm ey ödüm oho ödüm ey ey vay ay ben buradayım teralarda iyiydim yapsam gerek tenne zalim alinse ya haleyli. Ya aşıkları bağlar şoğlum üstüne. Ay şımrakırlar ayırmanın kasında oho kasında ey vay kasında. Ay geçen yağlık senin canın desin desin de içtiğin benim gözle yaşın tirin çakaleydi. Ah Leylo ha Leyle. Ah Leyli gel Leyli hal gel Leyle gel Leylo gel Leyle ha Leyli. Ölen yansız hendillerden gani ha Leyli. Ey, ey. Kerim köp sağ ol. Bugüne gepleşimizin dowamyna joşgun hende, süýjü hende, akyny hem ýürege barýan o owazlary adamlara bagş edip, mukam edip, söz bilen sazlap, aýdymlary ýerine ýetirip berdiň. Aýdymlaryň üçin köp sağ ol. Lezzet allyk, diýinjallyk buňky Aşgabat şäherimiziň gözel künjegine ýerleşýän Aşgabat Meden Diýinjallyk merkezinde Quran bu bayramçylyk gepleşigimiziň esasy özünlüden sen aýdymlaryň bilen, sözleň bilen sazanylaryň erketmegindäki sazlar bilen baýlaşan şowkunly gepleşigimiz adamlarda da ruhy lezzet, ruhy joşkun döredenler diýip umyt edýär. Söhbetimizin ahyryna saňa ýene bir ýola dörejilik äliminde, rahmet ýolunda, molumçylyk käriňde de uly üstünlük arzu edýär. Bagşçylyk sunugaty, sirli dünýä, zekiniň açylmagyna, arkadağımızın ıhlasynyň, gollawynyň şu watana siňen owudunlygy bilen, görkana, görküllügi, owudun durky bilen sazlaşýar. Şol sazlaşykly eserleň ýene söz bilen, setir bilen baýlaşyp adamlara ýetsin.
sen dörejülüňde de üstüne gardy goýýar, durmuş ýolunda da, zähmet ýolunda da adam üstüne kemraň bolsun. Söhbetimiziň ahyryny gowaýdyň bilen jemläp adamlara hoşallyk duýgularyny, gadamlarymyzy öňe sary alyp barýan, arkadagymyzy wasp edýän aýdymlaryňa orun berip söhbetimizi jemläsek. Uluha Wesilen Yakup, men özüme nuska hem halifa göreldi alýan Mehriban arkadagymyň bir sözi bar. Öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan diýen sözüne şonu özüme nuska edinip häzir öňe, jan Türkmenistan, arkadaga şöhret, şan Türkmenistan diýip şahirimiziň sözüne meniň bir kardeş dostum Wefa Babekowyň sagyna bir gowaýdymy öğretdik söhbetleşigimiň ahyrynda men şu gepleşigimizde şol aýdym bilen jemlesek has gowalar. Olkowas bilen ol aýdymlara dediň talar ak arduwlaňy, bayramçylyk gutlulagyny ileşlemede ýetirmek üçin häzir saňa pursat berýär. Bizi toylardan toya, bayramçylyklardan bayramçylyga, bizi şatlykdan şatlyga, bizi şaher paý bilen begendirýän Mehriban arkadagymyzy, ähli türkmen halkymyzy şu ýetip gelen täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüreňden gutlaýan. Täze ýylda ähli ildeşlerimize, ähli soňra düşkärlerine baht arzu edýän. Üstünlük, rowaçlyk bizim ýurdumyzda hemrah bolsun. Mehriban arkadagymyň jan sag bolsun, işleri elmydamy rowaç bolsun. Köp sag bol Kerim. Aýdan arduwlaň hasyl bolsun. Saňa da gelecekki ýyllarda da üstünlükli, şowgullukly, gowy pursatlaryň ýar bolmagy tüýsürekden arzu edýär. Başgalaňda da durmuş ýolunda da bir üstünlükli ýollar, ýene de şaher paýlaň höwür köp bolup, ýylgyran ýyllan gojagyna şadyan owazyny halk bilen paýlaşyp gelmegi tüýsürekden arzu edip, şol öňe diýen gowaýdymy söhbetimiziň soňuna aýtmak üçin saňa pursat berýär. Köp sag bol. Bakılık var vatan ibadetinna, bakılık var vatan kerametinna. Zamananın sarsmaz amaretinna, ömü can Türkmenistan, şöhret elime şan Türkmenistan. Yüreklim senne, arkada ılkamı sunnotu senne. Dünya halklarının cenneti senne. Ömü can Türkmenistan, şöhret elime şan Türkmenistan. Vatan dayandıdır milletin ruhi, vatan dayandıdır milletin ruhi, vatan mıysandıdır milletin ruhi. Antalarlıların gülleyen yurdu, öme şan Türkmenistan, şevkat eleme şan Türkmenistan. Farha kuvatlan yan tenagat yurdu. Ömü can Türkmenistan, arkadaga şöhret şan Türkmenistan. Bedevbatlı arkadaga yollarda, ömü can Türkmenistan, arkadaga şöhret şan Türkmenistan.